Öýlerine-de geläýdik öýtýän. Tüýs üstünden geldim. Waý, salam älik. Waý, älik salam. Geliň-de geçiweriň. Sag-aman otyrsyňyzmy? Şükür Hudaýa. Men dogry geldimmikäm? He, dogrudyr. Men şu Mahym Mähri öýmelerini gözläp geldim-de. Edil öýjügine geldiň, öýjügine. Waý, hä, tüýs üstünden geläýipdirin-dä. Hawa, üstünden geldiň. Wiý, Wuzzeje, senmi gyz? Ha. Aý, tüweleme. Hawa, men, men, men. Hawa. Hany bu Mahym Mähri ýokmudy? Waý, olar bar-a, bazara ugratdym olary. Hä. Ha, onuň öýde-de dek oturmaýyn-da ýüregim gysýar. Şeýle. Onsoň söwdajyk edäýin diýip, ine, otyryn-da. Waý, oňarypsyň-da, Ozzeje, oňarypsyň. Ozzeje diýýän-ä, oglumy berjek bolýan. Tüweleme, oň bolsun, oň Hawa, bolsun. şeýle bolsun, Allajan, nesip bolsa toýuma çagyraryn. Ýöne bar-a, şol oglumy berjek bolsaň näme, Türkmeniňkem bilýä-de, şu bilýäňiz-ä, şu gowudan gowy öýmeleri, gaşly gyňaçlary, ketenleri, ponmaklary almak-da. Şoň üçin bar-a, şu aljak gelinjigime bar-a, şu Mahym mähir öýmelerinden bar-a, Ine, ine, gadymky çyn haýsyny alsaň, öýmelerinden haýsyny alaýyn alsaň, diýdim. haýsyny alsaň. Ýöne ýalpyrladyp. Menem şu bar. Gelinler, gyzlar bet şu wagt. Waý diýýäne. Gowusyndan gowusyny isleýärler. Waý şony diýsene. Ana şu gowusyndan gowusy bizde bar-da ine. Şu Ozeje diýýäne. Haýsy reňkini saýlasaň saýlaber. Mahym mähir öýmeleri bar-a. Şu gyz-gelinlerimiziň kellesine göremde-de Hana Mahym Mähriň öýmeleri diýýän-de, Ozeje diýýän-ä. Şoň üçin-de gözläpjik geldim-de öýüňizi. Tanaýan. Hawa, tanamaýan ýokdur ony, tanamaýan. Ana. Ozeje diýýän-ä, şu Mahym Mähri öýmelerine taý geljek ýok-da. Ýokdur, ýokdur. Şu lowurdapjyk dur. Ine, haýsy reňki diýseň, otur-da saýla. Saýlaýyn. Gatýalyklaňdanam bir bäş-on sanagyny alaýyn. Aý, munda sen tüweleme barynça bir durşuna topy bilen alyp. Topy bilen. Paýlaýmaly, paýlaýmaly. Topy bilen alaýyn. Ony paçkasy bilen beräý. Her reňkinden paçkasyny beräý. Hawa, hawa. Paçkada näçe sanagy bar? Aý, bar bir ýüz sanagy. Boldy şol. Hersinden ýüzden-ýüzden alaýyn. Bularyňam paçkasyny beräý. Ozeje diýýän-ä. Indi-ä tüweleme esli zad-a aldym. Hawa, amatlyja. Amatlyja berýäs. Hawa-la, hawa, etmesek bolmaz-a. Ozeje diýýän. Bu ertip berme ýagdaýlaryň däl. Men bular zatlary göteribilermikäm? Sen eger garşy bolmasaň bar-a, özüm çyk edip bererin, özüm çyk etjek, özüm çyk. Ýaltanman, özüm çyk ederin. Sag boluň, sag boluň. Gaty arkaýyn bar. Toýuňyzda gaýtsyn. Ana şu gyzlar şoň ugrunda şu wagt tüweleme. Şu äkitmegem mugt. Aý, gowy dogry. Hä, hawa, ýöne o nirde ýaşaýanyňy aýdaýmaly. Boldy, boldy, aýdaryn ol Öz gije. ýörite öz ulagyňyz bar. Waý, waý, görýäň bolsa. Şoň bilen öz bar çagajyklam äkidýärem, berýärem, Hä, berýärem boldy, boldy. gaýdýar. Boldy, Hawa, ol gerek gije. bolsa. Bolaý düşýär. Hemmesini. Onda bir hasap-hesibem edeli. Hawa, hawa. Hasabynam. Aldyň bulary. Ha, olaram aldym. Ha. Häzir salyşdyrarys bulary. Bolýar. Hany hasaby bir göreýin. Hany bularam ur. Ana. Ha. Özüň gör, özüň Ha, gör. gördüm, gördüm Ozeje. Boldy, boldy. Ozeje diýýän-ä. Bi ynha, hemme hasap-hesip edeniň şuň içindedir. Ozeje, bir sanabam oturmaýyn. Şuň içinde bar-a, gerejiňi al-da, Sumkajygym indi kelemde alaýaryn. Alana nesip etsin. Söwdaňyz bolsun. Oý, Ozzeje. Hiý, saňa-da bir ynanman boldy. Men onda gideýin, Ozzeje. Bu Mahym Mährä-de men tarapdan köp salam aýt. Hawa, gözel gelip gitdi diý. Şu şeýle bir söwdaňy etdi diýip bir aýda gör. Waý, Ozzeje, hakyt munda hemme salgylar ýazylgy eken-ä. Mahym Mähri. Öýmeler, gyňaçlar, ýaglyklar. Waý, Altyn asyr Gündogar bazary. Hawa. Blok üç. Üç gapyly diýýämi? Hawa. Üç. Nomerleri. 61 10 09 55. Hawa, hemmesinde ýazylgy, hemmesinde. 64 77 70 14. Hawa. Oý, tür Büzmeýiniň birinji bazary. Ana. Ana, tüýs Hawa. bilmez ýalak däl. Hawa. Hemme zatlara ýazylyp çyk goýupdyr. Hemmesiniň özünde ýazylgydyr. Ana, onda galan zatlarymam gaýrat et ozdeje. Ugradan, Boldy. ugradan.